Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwaraga muhajir sahabalar bilen hijret edip gelenden soň akserisi musulman boldular we birnäçe musulman bolmadyk neferler galandy we ýehudiler hem ta hala musulman bolan ýokdy. Ýehudileriň hem ketde-ketde üç kowmy Medinede ýaşaýardy. Bir kowmunyň adyna Beni Kureýza diýerdi we ýene bir kowmuň adyna Benu Nazir diýerdi we ýene bir kowmuň adyna Benu Kaýnka diýerdi. Şol üç kowm ýehud kowumlardan Medine-i Münewwerede ýaşaýardylar. We bular tefsiri wakyalaryny, mukaddimatlaryny owal eşitdiňiz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerä hijret edip gelip, kabile-i Aws-u Hazrajyň mantykalaryna myhman bolandan soň, Bul ýahud kowumlary içgaralyk etdiler. Bular aýtdylar ki, bul paýgamber bizleriň içimize gelmedi, bizler kowuma gelmedi. Bul bizleriň duşmanymyz, bizleriň muhalyfymyz, kabile-i Aws-u Hazrajyň içine geldi diýip, bularyň özi bawujudi ki, paýgamberlerimiziň haklygyny bilýärdiler, içgaralyk edip, Haset edip, taassubiýet-u muhalyfatçylyk edip, bularynyň özi musulman bolmadylar, iman getirmediler. Bul barada huzurlaryňyzda kablan tefsili beýan boldy ki, her kimiki kamyýap bolaýyn diýse, kowumperestlik, Taassup, ziddu, ynat bul zatlardan perhiz etmeli, haky kabul etmeli, welew ki janyby mukabylyň seniň muhalyfyň hak bolsa, şol haky kabul etmeli, hakyň mukabylynda gerdenkejlik etmeli däl. Ki bul pelany kowumdan, pelany gyşlakdan, pelany karýadan, pelanynyň möwlewisi, pelanynyň medresesi, pelanynyň mesjidi, bul gürrüňleriň hemmesi galat gürrüň. Hemme mesjit bizleriň mesjidimiz, tamamy medrese bizleriň medresämiz, dinimiz, islamymyz, mezhebimiz, Kuranymyz bir. Şol jähetden, Aziz kowumlar, ýehudylar şekilli Hudaý nahasta kowumperestlik edip, içgaralyk edip, taassup edip, ýene imany elden beramaly däl. Hudanyň gahru-gazabyna giriftar bolamaly däl. Ýehudylar Allah Taala magzubun aleýhim diýip hitap etdi. Duribat aleýhimu zilletu wal meskene we ba'u bi gazabin minallah. Allah Taala aýtdy ki, bul kowmy ýehud owaldan ahyra bular paýgamberleri bilen uruşyp, paýgamberlerini katyl edip, paýgambersi tiz bolup, paýgamberler bilen jenjal edip, paýgamberiň ganyny töküp, paýgamberi wetenden firar edip, şöyle gelip oturan kowumlar bular. Bular Allah Taala tarapdan bularyň üstüne zillet-u harlyk nazyl edildi. We bularda fakr-u meskenet, garyplyk, nadarlyk, zillet, reswalyk bularga Allah Taalanyň özi mukaddar etdi. Bular nirde bolsa har-u zelil bolup, şul ýaramaz amallary kowumperestligu, taassubiýetu, zitligu, inatlygy sebepli Bular hala çenlin bir ýagşy gün göreni ýok, kyýamata çenlin hem bular ýagşy gün görmeýär. Näme üçinki ol kowumlarda, ol ýehud kowumlarda taassup, firkawariýat, kowumperestlik, zid, ynat, duşmandarlyk, haset, kine, keduret olaryň içleri, ýürekleri ýylan-da çyýandan dos-doly. Garaňkylykdan dos-doly. Her kimiň daşy ak bolany bilen eger içi gara bolsa, ol hiç birle izzet tapmaýar, haýr-u bereket tapmaýar. Görýärsiňiz ki, gawun. Daşy köp ýagşy reňgi bar, ýagşy suraty bar. Amma ony soýup görseň içi gara bolsa, ony eşegiň öňüne taşlasaň eşegem iýmeýär. Ony heýwanyň öňüne taşlasaň heýwanam iýmeýär. Näme üçin ki içi porsyp giden, içi garalyp giden, içi nejasat bolup giden, içi çatal bolup giden. Her bir kowmuň içi çatal bolsa, içi gara bolsa, içinde hyýanat bolsa, içinde munafykatçylyk bolsa, içinde kibr-u gurur bolsa, içinde hutperestlik bolsa, içinde hudnamalyk, şöhret, kowumperestlik, taassubiýat, ziddu, ynadu, kine u keduret bolsa, ol kowum ýehud kowum şekilli bolup, Dünýä we ahyretde zelil u har bolup, Allah Taalanyň gahar u gazabyna giriftar bolmaly. Perwerdigarymyz bizlere bul ziddu, inadu, hasedu içgarlykdan nejat bersin. Amin diýiň. Elhamdülillah, summa elhamdülillah. Bizleriň kowumlarymyzda, bizleriň elhamdülillah mantykalarymyzda, gyşlag u karýalarymyzda ekseren we umuman bul Içi haraplykdan Elhamdülillah bul içi haraplyk sypatdan haly Elhamdülillah sum Elhamdülillah mana bul merkezi din bul merkezi islam medrese ki bul karýada waky bolan hatda muny başga karýadakylar başga mesjit komdakylar Bu tarapy ta ýanwaryň ahyryna barynçan we bu tarapy ta Halkaköl barynçan, bu tarapy ta Kuluku Hyştepe barynçan tamamy sahaýy uluswallygymyzyň her-her mantykasyndaky ýaşaýan muhlislerimiz, kowumlarymyz elhamdulillah tewejjuh edip, yhlas edip, we jany we maly kömek berip, hemkarlyk edip, hyzmat edip elhamdulillah bul merkezi dinimize pişraft we taraky bolmaklygyna sebep bolup otyrlar. Bul yhlaslaryňyzyň, ýürekleriňiziň aklygynyň, ýürekleriňizde kowumperestlik we taassup ýoklugynyň alamaty nyşanasy. Bul sizlerge mübarek bolsun. Bul yhlasyňyz sizlerge mübarek bolsun. Wagty ki şul yhlasu, şul muhabbetu, şul şowku, ragbatu, kömegu hemkarlygyňyz diniň hyzmatyna bolup dursa, inşaallahul aziz, sizler sahabalar şekilli, ansar sahabalar şekilli, ki ýüreklerinde iňne ýanak olaryň haset içgaraçylyk ýokdy. Olar muhajir sahabalarga Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge jaý berdiler. Hatda howlularyny öýlerini taksim edip, eger iki öýi bar bolsa bir öýüne muhajir sahaba berýärdi, bir öýünde özi oturýardy subhanallah bilen. Eger munuň iki siri gallasy bar bolsa, bir sirisini muhajir sahaba berip, bir sirisini özi istimal etýärdi. Eger bir agyz nany bar bolsa, ýarymyny Resulullanyň bile muhajir bolup gelen sahabalaryna berip, ýarymyny özi ýördi. Şu rakam bular yhlas görkezdi. Şu rakam ittifaklyk we ittihatlyk görkezdi. Şu rakam wepadarlyk we fidakarlyk görkezdi. Şol jihetden şul sahabalaryň özi Ýehudyň üstüne hem galyp geldi. Nasaranyň üstüne hem galyp geldi. Dahri kafirleriň üstüne hem galyp geldi. Hindi kafirleriň üstüne hem galyp geldi. Rum kafirleriň üstüne hem galyp geldi. Fars ateşperest kafirleriň üstüne hem galyp geldi. Dünýäniň her künju kenarasynda İslamyň baýragyny serbuland edip, Kurany piruz edip, Resulullahyň dinini neşr we işaat edip, damarlaryny ýedi gat ýere aşagynaça puhtalap, şahalaryny ýedi gat asmanyň ýokarsyna çykaryp, ony miwe we hasylata girizip, ganlaryny akdyryp dünýadan gitdiler, subhanallah diýip awazy bilen. Hala çelin elhamdülillah bizler miwelerinden iýip otyrys. Hala çelin musulmanlar munuň miwelerinden istimal edip otyr. Bul sersebz şadap daragtyň kyýamataça miweleri halas bolmaýar. Näme üçin sahabalaryň ittifaklygy bilen, sahabalaryň yhlasy bilen bir leku 44 müň sahabanyň gany bilen, jany bilen, maly bilen, awlatlaryny ýetim etmeklik bilen, aýallaryny biýow biçare etmeklik bilen bul islamyň daragtynyň damarlaryna kök berdiler. Damarlaryna olaryň özi kuwwat berdiler. we bularyň şahalaryny ösdürdiler, miwe getirdiler. Bul miwe ta kyýamataça halas bolmaýar inşallah aziz. Perwerdigarymyz bizlerge hem bul islamyň daragtyna garaşyp, bul islamyň daragtynyň damarlaryna, damarlaryna kök berip, janymyz, malymyz bilen, jowanlygymyz bilen, zindegimiz bilen we munuň gatan ýerlerini agdarşylyk mulaýym edip we munuň şahalaryna garaşyp, munuň miwelerinden seýi suratda istifade etmeklige hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýip dua ediň. Bul ittifaklyklaryňyz, bul yhlaslaryňyz we bul ittihadiýalaryňyz, bul şowk we alakalaryňyz medresege, bul himaýat we hemkarlyklaryňyz hemmeleriňize mübarek bolsun. Malum boldy, Destarbendide sizleriň yhlaslaryňyz her kimiki wezipeler alypdylar. Iftiharana, gaýratmendana we jüretmendana wezipelerine dowam berdiler. Alhamdulillah her ýerden gelen myhmanlar sizleriň taryf we towsyplaryňyzy edip, sizleriň hyzmatlaryňyzdan hoş bolup, sizleriň ittifaklyklaryňyza olaryň özi hoşy gelip dua berip gitdiler. We her ýerde taryf we towsyplaryňyz, haklaryňyza duaýy haýyrlar ediliyor. Bul dünýewi sizleriň niknamlygyňyz, bul dünýewi izzet we abraýyňyz inşallahul aziz. Bul eden hyzmatlaryňyzyň Yhlaslaryňyzyň, fidakarlyklaryňyzyň, wepadarlyklaryňyzyň intihaýy semere we netijesini inşallah Jennetil Firdawsda görersiňiz inşallah. Allah Taala nesip etsin hemmelerimize. Aziz kowumlar, huzurlaryňyzda beýan edip otyrdyk syratyň wakyasyny ki şul ýahud kowumlaryň özi. Gerçi ýaramaz kowumdy, amma içinde ýagşylary hem bardy. Içinde muhlyslary hem bardy. Öňki juma güni huzurlaryňyzda bir näçe muhlis ýehudi kowumlardan ýagşy moýsefitler, ýagşy alymlar Pygamber sallallahu aleýhi we selleme duşmana gelip, Pygamberlerimiziň mübarek çehrelerini görüp, Pygamberlerimiziň ahlaklaryny görüp, olaryň özi musulman bolupdylar. Huzurlaryňyzda birnäçe sanagynyň wakyalary beýan boldy. Ýasir ibn Ahtap diýordy. Ýasir ibn Ahtap Huýeý ibn Ahtabyň dogany bolýardy. Bul hem bir kowumyň ketde moýsefididi. Bul gelip musulman boldy. Ibn Suriýa diýen bir ketdeken alym bardy. Bul gelip musulman boldy we ýene hem birnäçe alymlaryň, moýsefidleriniň pygamberlerimiziň ýanyna gelip, pygamberlerimiziň ahlaklaryny görüp, olaryň musulman bolan wakyalaryny huzurlaryňyzda muhtasaran beýan etjek. Ýahudileriň ýene bir alymy bardy. Onuň adyna Hibri Makani diýerdi. Hibri Makani. Bu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň Medine-i Münewwera gelenini eşidip, munuň özi görüp geleýin hany, wakyany şol öz kitaplarymyzdaky gören alamat we nyşanlar şonda tapylýarmy ýa tapylan ýokmy diýip bul Hibri Makani diýen alymyň özi Geldi, sahabalaryň mantykasyna. Soň sorady, Şol pygamberlige dawa etýän, Mekgeden hijret edip gelen pygamber nirde? Şony maňa görkeziň. Men şondan birnäçe sowalym bar. Birnäçe sowallarym bar, şol sowallarymy etjek diýip, munuň özi sorap otyrdylar. Şol paýgombermi ýa paýgomber dälmi? Eger men şol sowallaryma jogap berip bilse paýgomberligi, eger jogap berip bilmese onda paýgomber dälligi, şonuň ýanyna meni alyp baryň, şol haýsy mantykada bolýar diýip sorap otyrdy. Şo pilläsinde tasadufy paýgomber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri şol Sorap oturan ýerinden, şol Hebre Makanynyň baran ýerinden pygamberlerimiziň özleri şol mantykadan ötüp gidip barýardy, subhanallah diýen owazy bilen. Soň sahabalar görkezdiler, salam berdiler, görüşdiler we aýtdylar ki, mana şol bizleriň pygamberimiz Mekge-i Mükerremeden hijret edip gelen mana şol şahsyýet bolýar diýdi. Hebri Makanynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we selleme garap aýtdy ki, Aýa saňa asmandan kelamy ilahi wahi nazyl bolýarmy diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Bele, maňa asmandan Allah Taalanyň kelamyny Hazreti Jibril salatu wessalam alyp gelýär. Maňa wahi nazyl bolýar diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Soň Hebreý Makanynyň özi aýtdy ki, sen şol nazyl bolan kelamlardan, özüňe nazyl bolan wahilerden maňa bir näçe kelimatlaryny, bir näçe aýatlaryny okyp eşitdir diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir näçe aýat-y şerifeleri. muňa okudyp, özleri okyp muňa eşitdirdi. Bul eşidenden soň aýtdy. Eşidenden soň aýtdy, Kasam Allaha, kasam Allaha, şul seniň okyn kelamyň, ol kelamga meňziýär ki, Hazreti Musa biziň paýgamberimize nazyl bolan diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Hazreti Musa hem meniň doganym, Allah Taalanyň Jelilul Kadr pygamberi bolýar. Oňa hem şu maňa nazyl bolan şekilli kelamyň özi Allah Taala tarapdan nazyl bolan diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň ol Hebri Makanynyň özi şo ýerde başga sowal etmeklige hiç bir mejaly hem bolmady. Bes indi meniň başga hiç sowalym ýok. Senden bul aýatlaryny ki eşitdim. Şul aýatlaryň özi meniň kalbyma itminan berdi ki sen wakyan hak pygamber ekeniň. Hazreti Musanyň dogany ekeniň. Hazreti Musaga nazyl bolan kelam şekilli saňa kelam nazyl bolupdyr. Maňa iman peş etgeniň men musulman boljak diýdi subhanallah diýip awaz bilen. Bular musulman boldular. We ýene bir ýahudileriň bir ketdeken alymy hem edermen moýsefidisi Hazreti Abdullah ibn Salam radıyallahu taala anhu. Hazreti Abdullah ibn Salam radıyallahu taala anhu. Bu ýahudileriň köp bir ketdeken edermen alymysy we edermen moýsefidisi. Abdullah ibn Salam bir zat diýse, ýahudiler çunçaraden ýokdular. Hemme kowum ýehud bul alymyň şul moýsefidiň yzynda istadaty. Abdullah ibn Salamyň özi rowaýat etýär mutawajjih boluň. Bularyň özi aýtýar ki, men Tawrat we Injilde ahyr zaman paýgamberiň alamat we nyşanalaryny okyp, hopsy bellap alypdym, ýatlapdym diýip subhanallah diýip awaz edilen. Soň, şonuň haýsy zamanada zahyr boljak, şol wagtlary we haýsy mantyka hijret edip geljek, şol wakyalaryň hemmesi Tawrat we Injil, Zabur, asmany kitaplarda we Suhuf-i Ibrahimde batefsil beýan bolanty, men olaryň hemmesini ýatdaş salantym diýýär. Şol jihetden men hem muntazyrtym ki, şul mantykaga Allah Taalanyň ahyry pygamberi mab'us bolup hijret edip gelmeli diýip diýer. Wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Medine-i Munawwaraga teşrif getirdiler diýip mutawajjih boluň, dakyk mutawajjih boluň. Men şo pillasynda bir hurmanyň daragtynyň üstüne çykyp, hurma jemläp otyrdym diýer. Hurmanyň daragtynyň üstüne çykyp. Wagty ki sahabalaryň özüne ara gygyrdylar. Allahu Ekber diýip, hoş geldiňiz aýtdylar. Olaryň awazy meniň gulagyma ýetişdi. Men hem bildim ki, Allah'tan ahyry paýgambere hijret edip, Medine-i Munawwaraga şul mantyka gelen, şol jihetden hurmanyň daragtynyň üstünde men hem Allahu Ekber diýip gygyrdym diýip, subhanallah diýip awazy bilen. Men hem Allahu Ekber diýip hurmanyň daragtynyň üstünde gygyrdym diýip. Soň meniň daýzam diýer, Halide binti Haris diýerdi diýer. Soň ol aýtdy diýer ki, Eý, Abdullah ibn Salam, eger Hazreti Musa zinde bolup gelsem, sen şunça hoş bolmarsyň, sen nepbela hoş bolup, hurmanyň daragtynyň üstünde Allahu Ekber diýip, gygyryp ýatyrsyň diýip maňa şö diýdi diýer. Soň men aýtdym diýer, eý daýzajan diýdim diýer. Şul gelen paýgamber hem Hazreti Musa paýgamberimiziň dogany bolýar. We ondan göre behterräk paýgamber bolýar diýdim diýer. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň daýzam aýtdy diýer, Wakyýan sen bilýärsiňmi şunuň hakyky paýgamberligini? Men aýtdym diýer ki, bele, munuň wakyýy we hakyky paýgamberligini men bilýärin diýdim diýer. Men alamat-u nyşanalaryndan tanýaryn diýdim diýer. Şul alamat-u nyşanlary ki häzir men barmanka görüp otyryn, eşidip otyryn, müşahide edip otyryn. Bul sahabalaryň hemmesi çapalaşyp çykmaklygy, bularyň nara-i tekbir gygyrmaklygy we bularyň seniýetul wedaga barmaklygy, şularyň hemme alamat-u nyşanalary biziň kitaplarymyzda beýan bolan diýdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Soň men daragtdan düşdüm diýer. Wa özümi, käramallerimi, esbaplarymy, endamlarymy ýuwup ardyp taýýar amada-i safar bolup. Men Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bardym diýýär. Barandan soň men duşdum diýýär, falamma ra'aytu wajhahu wagty ki Pygamberimiziň mübarek ýüzüni awwalin mertebe ki gördüm. Ariftu anna wajhahu laysa biwajhin kazzab. Men şol ýüzüni gören ugra tanydym ki bul ýalançynyň ýüzi däl. Bul kezzabyň ýüzi däl. Ýalan gepleýän adamyň ýüzi däl bul wakyany pygamberligini ýüzüni gören ugra tanydym diýip subhanallah diýip awaz edip. Garaň, muhlis adamda ferasat bolýar. Ýagşy adamlarda ýüregi kineden haly adamlarda ýüregi sap adamlarda ferasat bolýar. Ol haky tanyýar. Ol hak bajanyby tanyýar. Ol hiç billasynda onuň özi hakdan hata gitmeýär. Abdullah ibn Salam köp muhlis şahsyýetdi. Baadalat şahsyýetdi we ýüreginde garaňkylyk kine we keduret ýokdy. Şol jähtden aýtýar, Felemma ra'aýtu wejhahu, ariftu anna wejhahu leýse biwejhin kazzab. Men tanydym ki, bul ýalançynyň ýüzi däl. Soň pygamberlerimize duşup, bularyň gepine gulak asdym diýýär. Pygamberlerimiziň awwalyn agzyndan çykan gep Medine-i Munawwara gelen pillasynda mana şul gepdir diýýär, mutawajjih boluň. Mana şul gepi pygamberlerimiz awwal bilen kowumlara, ummatlara, bizlere towsiýe etdiler diýýär. Eýýuhannas! Pygamberlerimiz gelen pillasynda Medine-i Munawwara aýtdylar, O merdimler! Eýýuhannas! O merdimler! O meniň ummatlarym! At'imut taam! Sizler garyplara, miskinlere, ýetimlere, ýesirlere taam iýdiriň. Sizler sahawat örgeniň, taam bermän örgeniň, mehmandarlygy örgeniň. Malyňyzy Allanyň ýoluna masraf etmäýin örgeniň ki sizler kamyýap bolarsyňyz diýdi. Subhanallah diýip awaz eder. Pygamberlerimiziň awwalyn aýdan kelamy Medine-i Munawwara gelen pile şoldy. Şol jihetden bu gün hemmeleriňiz görýärsiňiz ki, pelan tört adam başyny jemläp nan berip gören däl ol diýip. Onuň myhmanhanasy hiç kimiň işigini açylan däl hiç billasynda. Merdime nan berip görmedik adam, ol adamdan diniň hyzmaty, kowumyň hyzmaty, milletiň hyzmaty bolmaýar, çykmaýar. Her kimiň eli açyk bolsa, her kimiň mehmanhanasy açyk bolsa, her kimiň desterhany açyk bolsa, her kimiň ýüregi açyk bolsa, her kimiň sahawaty açyk bolsa, ol kamýap bolmaly, ol izzet we abruga eýe bolmaly, haýr we bereketde eýe bolmaly, dünýäde hem baizzet zindelik etmeli, ahyretde hem sahynyň jaýy jennetul firdaws bolmaly, subhanallah diýip awaz beren. Beren dawazdan aýdyň subhanallah diýip. Şol jähtden paýgamberlerimiz awwal bile gelen pillasynda sahawatly örgetdi sahabalara. Nan bermän örgetdi. Nan tüýligi örgetdi. Bu gün elhamdülillah görüp ýörüs nan tüýligiň ne bela fazilaty bar. Tamamy kowmu millet taryf we tawsifini etýär nan tüý adamyň. Myhmanhanasy, desterhany, eli açyk adamyň, sermaýa we döwletiniň hemişe bir tarapy, destrasy hemişe haýra tarap bolsa, ýetim we ýesirlere, biwe we biçaralara, mesjid we medreselere, ulama we tulabalara, kary we huffazlara, din hyzmatkarlaryna, mujahid fi sebilillahlara, myhmanhanasy, desterhany, kisesiniň jyrlygy açyk bolsa, ony kowum taryp edýär, ony millet taryp edýär, ony ulama taryp edýär, ony perişdeler taryp edýär, ony ýetdi gat ýer taryp edýär, ýetdi gat asman taryp edýär, Muhammedur Resulullah taryp edýär, sahaba we çaryýar taryp edýär, arşda Allahy Mutaal taryp etdi, subhanallah diýip awaz beren. Belent awazdan aýdyň subhanallah diýip. Şol jihetden paýgamberlerimiz aýtdylar ki, Ataýmul taam. Eý ummatlarym, dine pişraf bereýin diýseňiz, özüňize pişraf bereýin diýseňiz, adyňyza pişraf bereýin diýseňiz, izzet we abraýyňyza pişraf bereýin diýseňiz, nan bermän öwreniň. Nan bermän öwreniň. Nan bermän öwreniň, ataýmul taam. Taam beriň. Gysyp gymyryp dursaňyz, desterhanyňyz jem bolsa, mehman diwaryňyz gulply bolsa, ammar diwaryňyz gulply bolsa, e, bujynyň agzyny tikip goýduň, bujylaryň agzy tikilen bolsa, ol adama kamyýaplyk ýok. Ol adamyň maly, ol adamyň döwlet-u sermaýasy musybata gider, afada gider, derd-u sere gider, keselçilige gider, dawa-u jenjele gider, bibereketlik-u bihaýyrlyga gider, nakamlyga gider. Ol hiç bile hoşluk gününe ýaramýar. Ol izzet-u abroýuna ýaramýar, haýr-u bereketine ýaramýar. Haýr-u bereket, izzet-u abroýa eýe bolaýyn diýseňiz, Pygamberimiz aýtdylar ki, At'imut taam, subhanallah diýip owaz beren. At'imut taam. Belende owazla aýdyň pygamberlerimiz Medina gelen pille owal bilen nämäni talim berdi? Taam bermekligi talim berdi. Talyp ilimlere taam beriň. Garyp guriplere taam beriň. Ibn Sebil musafirlere taam beriň. Ýetim we ýesirlere taam beriň. Biwe biçarelere taam beriň. We saillere, mahrumlara taam beriň ki taam bermekligiňiz bilen kamýaplyk bar diýip paýgamberlerimiz owal bilen taam bermäni talim berdi. Abdullah ibn Salam rowaýat etýär, ketdeken alym, buzruk alym, Ýehudilerden alymdy. Dini İslam'a gelenden soň ketdeken alymdy. Resulullah ihtiram etýärdi. Sahabalar ihtiram etýärdi. Şular aýtýar ki, paýgamberlerimizden awwalyn, awwalyn eşden gepim Medinä gelen fillasma şuldy ki, at'imut taam. Taam beriňler diýip paýgamberlerimiz ummata talim berdi. Elhamdülillah, summa elhamdülillah. Sizleriň yhlaslaryňyzdan bir jahan teşekkür. Paýgamberlerimiziň bu talimaty ki 1400 ýyl owal ummata berip gidenti. Bu talimatyna amal edip, elhamdülillah, sahawat eliňiz Dine, millete, İslam'a mescid ve medreselerge açyk elhamdülillah. Taam veriyorsunuz, vazife veriyorsunuz, nan teri nan hoşki veriyorsunuz. Hiç bir gelen garip noze bir yerden hali dest giden yok. Bu sizlerin hoşbahtlygyňyzyň alamaty. Bu sizlerin izzet we abruňyzyň alamaty. Resulullah'ın mübarek sünnetlerine amal etmekliğinizin alamaty we kamýaplygyňyzyň alamaty inşallah. We yzyndan pygamberlerimiz aýtdylar ki, we afşu salam. We afşu salam. Eý ummatlarym, salamy öz ortalaryňyzda ýaýradyň diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Salam ýaýradyň öz ortalaryňyzda, salam beriň birek-birekleriňize. Eý pelany maňa salam bermedi, men näme üçin salam bereýin? Pelany ýaş kiçi men näme üçin salam bereýin? Ýok. Pygamberlerimiz aýtdy ki, ýaşuly bolsaňyz ýaş kiçä salam beriň. Ýaş kiçi bolsaňyz ýaşula salam beriň. Her haýsyňyz owwal salam berjek bolup köşüş ediň. Afşu salama, salamy am ediň. Öýe barsaňyz salam beriň. Köçelerde duşsaňyz salam beriň. Bazarda duşsaňyz salam beriň. Mejlis-u marekede duşsaňyz salam beriň. Mesjidde duşsaňyz salam beriň. Ýaşula duşsaňyz salam beriň. Ýaş kiçä duşsaňyz salam beriň. Öz mährem aýallaryňyza duşsaňyzam salam beriň, amma namährem aýala salam bermeli däl. Näme üçin ki, bul şeriatda mamnu, fitne berpa bolýar. Ondan başga hemme salamy ýaýratmaly, subhanallah diýip awazy bilen. Bazı biraderlerimiz galat fahmlikden aýtýarlar ki, täze eşidip ýörüs bizler. Bizler täze eşidip ýörüs, öýe barsaňam salam berip barmaly eken aýalyňa da. Eh, näme gürrüň boldy, bir aýala da salam berip bolarmy? Aýala salam berersen, a soň aýalyň üstüne çykman goýmuyor. Ola soň seniň aýdanyňy etmiyor ol. Ýok. Pygamberlerimiz 1400 ýyl owal aýdyp gitdi ki, salamy am ediň. Salam bilen ittifaklyk orta gelýär. Salam bilen muhabbet orta gelýär. Salam bilen ihlas orta gelýär. Salam bilen hoşluk orta gelýär. Salam bilen mahru muhabbet orta gelýär. Salam bilen hoşluk orta gelýär. Salam bilen haýr we bereket orta gelýär. Salam bilen syhhat we salamat we afiýetlik orta gelýär. Subhanallah diýip awaz edin. Pygamberlerimiziň wagtynda bir adam kesel bolsa mutawajjih boluň. Ol keseli jaýyna turmana ýaramasa, göterip getirip mesjidiň işigine goýýardylar. Mesjidiň işigine goýan pillasynda namaza gelen adam Assalamu aleýkum, halaýsyňyz? Ahwallaryňyz ýagşymy? Allah Taala şypa bersin. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Size salamatlyk bolsun. Size salamatlyk bolsun. Günde 1000 nefer salam berýärdi. Üç gün ötmänkä her kança gaty-gaty keseller we şypa ýap bolup gitýärdi. Subhanallah diýip awaz. Belent awazyna aýdyň Subhanallah. Şol jihetden salamy köp berilse, salam köp alynsa, munda haýyr bar, bereket bar, salamatlyk bar, şifa bar. Öýüňize baran pille maýdajyk oglanyňyza hem salam berip baryň. Assalamu aleýkum oguljagazym. Assalamu aleýkum gyzjagazym. Assalamu aleýkum enem. Assalamu aleýkum doganym. We hem kempire hem salam bermeklik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sünneti subhanallah aleyhi ve Göwnüňize gelmesin ki kempire salam berseň aýdan etmäni goýar. Ýok. Kempire salam berseň, Resulullah ki muhabbet köpeliyor, ihlas köpeliyor, seni ýagşy görýär, ahlak köpeliyor, ittifaklyk köpeliyor. Seniň göwnüňe şeytan waswasa getirip öýe baryp da salam berama diýär. Näme üçin salamatlyk halany ýok ol? Aýalyň da ortaňda ittifaklyk halany ýok şeytanyň özi. Şeytan suwuň üstünde günde tagtyny gurap goýmaly. Her neferlerini her fysky fujurlygyň yzyndan ibermeli. Azdyrlar Muhammediň ummatyny. We her kim men pelany günah etdirdim, pelany günah etdirdim, pelany günah etdirdim diýip gelse, Ha bolupdyr ýagşy edipsiň, bolupdyr ýagşy edipsiň diýip durmaly. Amma biri gelip aýtmaly ki, men pelanyň aýalyny uruşdyrdym diýse, muny gujaklap alyp maňlaýyndan öpüp arkasyna tap başlamaly diýe. Ýagşy iş edipsiň. Hana gabat berekella, senden ketdi iş eden adam bolmapdyr diýip. Şeytan halan ýok, öýüňize baryp salam bermekligiňizi. Ihlas bilen sünnet Resulullah ada bolsun diýip öýe baryp salam berseňiz, bul Resulullah'yň mübarek sünnetine tasir bar. Hatman aýalyňyz owwaldan eger tumşuk tawlap ýören bolsa, aýdaryňyzy etmän ýören bolsa siz salam berseňiz, salamyň bereketinden inşallah tabi bolmaly. Salamyň bereketinden hyzmatkar bolmaly. Salamyň bereketinden ýüreklerinden kineler çykyp, ýüreklerinden gaharlar, gazaplar çykyp, hoşluk, muhabbet, mähir we ihlas orta gelmeli, ittifaklyk orta gelmeli. Şol jihetden paýgamberlerimiziň ikilenji beren e, talimi Medine-i Münewwere gelip de şul tiki we afşu salam salamy ifşa ediň we silul arham üçlenji beren nesiheti şul tiki siley rahm ediň. Munuň tefsirini inşallah aýynda mejlisde beýan ederis. E, wagtymyz purra boldy. Şol jihetden inşallahul aziz Hazret Abdullah ibn Salamyň musulman bolan wakasy hal halas bolan ýok. Muny aýynda inşallah aýynda jumalarda ba tefsir huzurlaryňyzda beýan ederis. We ýene hem bir muhim mowzu mutawajjih bolan bir iki dakyka wagtlaryňyzy aljak. Şol Mahi Şaban barasynda mana şul aý ki Roza aýdan owalky aý takryban 9 ýa 10 boldy. Ana şul aýyň adyna arabide Şaban aý diýilýär. Ol islami aýlaryň 8-nji aýy bolýar. Bul aýyň köp bir fazylet we şerapaty kän bereketli aý. Pygamberlerimiz aýdan Allahumma barik lena fi Şaban we balligna ila Ramazan. Bul aýga bereket duasyny edipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem. Bul aý bereketli aý we bul aýga Leýle-i Mübareke diýip hem aýdan Leýle-i Mübarekeden murat bazy mufassirin ikramlar aýdan ki, mana şul Şaban aýyň 15-lenji gijesi. We şu Şaban aýyň on bäşlenji gijesinde bazy mufassirinler, bazy muhaddisinleriniň özi beýan eden ki, aýynda ýyla çenlin boljak wakalar, haýsy adamyň özi wepat etjek, haýsy adamyň özi zinde galjak, haýsy adamyň özi baý boljak, haýsy adam garyp boljak, kança mal hasyl etjek, kança maly gitjek, toý etjek, perzent towellit boljak, şu aýynda ýyla çenlin boljak işleriň hemmesi tesmimgirligi Lewhül Mahfuzdan Munuň intikaly depderlere, perişdeleriň depderine şul aýyň on bäşlenji gijesinde intikal bolmaly. Soň Leýletil Kadr gijesinde bolsam her bir muazzep perişdelere ol depderler taksim edilmeli. Soň mana bul seniň wezipäň, mana bul depderdäki ýazylan seniň wezipäň, bul depderdäki seniň wezipäň. Şul aýyň on bäşlenji gijesinde Lewhil Mahfuzdan nakyl bolmaly depderlere, soň wezipedar perişdelerge aýanda-ýylaça etjek wezipelerini Leýletil Kadr gijesinde taksim etmeli. Ana şu rakam bir bereketli gije munda bar. Şol jihetden Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban aýy bilen gaty muhabbet etýärdiler. Hazreti Aýşe radıyallahu taala anha rowaýat etýärler. Pygamberlerimiz bazı ýyllarda Şaban aýy beste roza tutýardylar diýip subhanallah diýip. Şaban aýy purra beste roza tutýardylar. We bazı ýyllarda köpräk günlerini roza tutýardylar. Şaban aýyň köpräk günlerini. We ol ahyrsyň ahyryna ha hemişe Pygamberlerimiz Şaban aýy roza tutýardylar diýip. Ol pygamberlerimiziň mübarek sünnet amallary. We pygamberlerimiziň ýene bir amallary bul aýda şul ki Hazreti Aýşe radıyallahu taala anha diýerler bir gün pygamberlerimiz meniň nobatym tutýar. Şul Şaban aýyň 15-nji gije Şebi Berat diýilýär muňa. Şebi Berat diýilýär. Şol gije meniň nobatym tutýar, meniň ýanymda ýatyrdy bisterede diýär. Pygamberlerimiz. Bistereden turdular dänigem, bularyň öz namaza durdular diýýär. Şu rakam bir uzyn namaz okydylar. Fasalla ma tala sujuda hatta zanantu annahu kad qubida. Pygamberimiz şunça uzyn sejde etdiler diýip göwnüme geldi ki pygamberimiz wafat edip galdymyka hiç galan ýok bu sejdeden diýip diýär aýaklaryny tutup gördüm garaňkyda diýip baryp diýip aýaklaryny tutup gördüm diýär. Soň pygamberlerimiz aýaklaryny gorjadylar, soň bildim ki wafat etmän eken, uzyn sejdeden eken diýär. Soň gulak asyp gördüm diýip pygamberlerimiz aglap, hyňkyldap diýip mana şu duany okyp otyr ekenler. Şu duany okyp otyr eken Allahumma inni a'udhu bi'afwika min uqubatika wa a'udhu bi rahmatika min naqmatika wa a'udhu bi rizaka min sakhatika wa a'udhu bika minka jalla sanauka la uhsi sanaan alayka anta kama athnayta ala nafsika ana şu duany okyp pygamberlerimiz Allah Taaladan ummatlaryna magfirat we bagşyşlyk dileýärdi, ummatlaryna nejat we kamýaplyk diläp, ta daň atynça pygamberlerimiz namaz okydylar we doga etdiler aglap diýýär. Ana mundan malum bolýar ki aziz homlar, bul mahy mübareki Şabanda gijeler turup namaz okymaklyk, uzyn-uzyn namazlar okymaklyk, günalara magfirat dilemeklik bul ikilenji amaly pygamberlerimiziň sünnet amaly ekeni. We üçlenjisi, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden rowaýat Hazreti Aýşe radıyallahu taala anha aýdýarlar ki, ýene bir Şabanyň 15-nji gijesinde ýene bir ýyl diýär. Bir ýyl Pygamberimiz meniň ýanymda şo gije nobaty meniňkidi diýär. Pygamberimiz abaýlap meniň gapdalymdan bistereden turdular diýär. Men heýran galdym, nirä gitjekkä? Soň abaýlap işigi açdylar diýär, ýene maňa bildirjek-dä bolup diýär. Soň işikden çykandan soň abaýlap işigi bentlediler diýär. Işigi ýapandan soň göwnüme geldi, meniň bolsa diýär, haýsy başga bir aýalyň ýanyna barjakmyka diýip göwnüme geldi diýär. Şol jähetden menem abaýlap yzyndan çykdym diýär. Görsem pygamberlerimiz Fe-izâ huwe bil-bakî râfi'un ra'sehu iles-semâ Olaryň özi Jennetul Bakyýa baran eken diýýär pygamberlerimiz diýýär, kabrystanlyga. Jennetul Bakyýa barypdyr dänigim diýýär, ellerini asmana göterip dik durup aglap dua edip ýatyr şo pygamberlerimiz diýýär. Aýtýardylar diýýär, Allahumma gfir li ahlil baky'il garkat. Allahumma gfir li ahli baky'il garkat. Hudaýa, şul Jennetul Bakyýadaky ummatlarymy özüň bagyş etginiň, maaf etginiň diýip aglap ýatyrdy pygamberler aglap dua etýärdiler diýýär. Ana mundan malum bolýar ki, Şebi Barat gijesinde we Şaban aýyň gijelerinde öz atalarymyz, babalarymyz, enelerimiz iki bularyň öz wafat edip giden bularyň haklaryna dua etmeli ekeni. Edip bilsek ha kabrystanlyga baryp olaryň hakyna dua edip gaýtmaly. Eger edip bilmesek şul öýümizde duran ýerimizden dua etmeli olaryň hakyna. Talaby magfyrat etmeli. Ana bu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň amaly. We ýene bir rowaýat, Beýhaki Şerifde we Ibn Majada Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden nakyl bolan Pygamberlerimiz aýtýarlar ki Şaban aýyň 15-nji gijesi şam ki boldumy Allah Taala arşdan owalky asmana gelmeli diýär. Soň Allah Taala ony gygyryp durmaly ki, aýa menden bir günasyny bagşyş dilýän bamy ki günasyny bagşyş etsem, aýa menden rahmet dilýän bamy ki rahmet ibersem, Aýa menden şefa dilýän barmy şefa bersem, aýa menden ryzyk dilýän barmy ki men oňa ryzyk bersem diýip, daň atynça Allah Taala bendelerine gygyryp durmaly. Şol jihetden mana bol sünnet amallary, bol mahi mübarek e, Şabanyň bereketlerini hem eşidip goýuň hemmeleriňiz we eşitmediklere hem habar beriň. Munuň haýr we bereketlerinden mahrum galmaly. Pygamberlerimiziň eden sünnet amallaryny munda hem etjek bolup koşuş etmeli. Allah Taala hemmelerimize towfik we hidaýet nasip etsin. Rabbana taqabbal minna innaka entas semiul alim we tub aleyna innaka entat tawwabur rahim bi rahmatika ya.